Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşýüniň bu sanyny türkmenleriň arasynda ýokunç kesellerin geçmişi barada edebi, jemgyýetçilik we taryh nukdaýnazaryndan gurrun edýäris. Türkmen topragynda ýaşan ilat gadymdan bäri goňşy halklary bilen aragatnaşykda bolupdyr. Gadymy İpek ýoly türkmen topragynyň üstünden geçipdir. Taryhda türkmenler epidemiýa häsiýetli ýokunç kesellerden nädip baş alyp çykypdyr. Olara garşy nädip göreşipdir. Gadymy döwürlerdäki ýokunça garşy ulanan ferişdeler häzirki döwürde öz ähmiýetini we täsirini saklaýarmy? Programmamyzda şeýle soraklaryň töwereginde türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik geçirdik. Hudaýberdi ilki bilen geçmişde türkmen halkynyň arasyna aralaşan ýokunç keseller barada umumy gurrun etsek, taryh çeşmeleri näme diýär, edebi çeşmelerde nähili maglumatlar bar. Ýazyjy hökmüne türkmen edebiýatyny kitaplarda, romanlarda, goşgularda, klassik edebiýatda ýa-da Sowet türkmen edebiýatyna galy bersede, size ma'lum bolan taryhy çeşmelerde türkmen halkynyň arasyna ýaýran, geçmişde ýaýran ýokunç keseller barada nähili maglumatlar bar? Geçmişte şeyli epidemiyalar bolupdyr, sebäbi şol düşünjeler beýle halklarda boluşýar, türkmen halkynyň arasynda bar. Meselem Mama diýe, Gızamyk diýe, Täji Horoz, şolar ýaly bir näçe keselleriň atlary gelýär, olar baradaky düşünjeler bar. Diýmek, şol dertler türkmen halkynyň üstünden geçipdir, türkmen halkynyň arasyndan geçipdir. Indi men ýazyjy hökmüni aýsam, dörüncü adam hökmüni aýsam, ilkinci şeýle çeşmäni Magtumulynyň eserlerini gördüm. Magtumulda bar şol. Öz ýakynynyň öz ýankyýa gelinejesi ýa-da gelin tarapy şolaryň kelekçiligi düşünligi barada elegiýa şekilli makalelary bar. Şoň bilen birlikde Magtumulynyň özüniň elegiýasy bar. Bolarmy diýip şol elegiýalar gönüden göni haýsydyr bir ýokunç kesel esasyny adamın şahsiyetin ýogalmagy bilen baglanyşykly döräpdir. Atyr şuň ruhy eserler, meselem ine bolarmy diýen eser alyp görsek, ören şuň manyly eser, ony özgerli çekeýäli aýdymçylar, aýdym edibem aýdýarlar. Bu ýerde elbetde takyk şol keseliň ady ýok, ýöne onuň insana getirýän helakçyligi, tragediýasy bar. Ýagny şol mesele estetik taýdan çemeleşýär Magtumuly. İkinci bir uly eser şu temadan Seydi'nin Goşop Pudowum diyen eseri, olum bütün Türkmen halkynyň ýadyny bolsa gerek, şol eserde aýdýa Seydi şahir aýdýa, iki dağ ýykylmyş meniň üstüme, biri başym basmış, biri ayagym diye. İki ogluny bir günne açala aldyrypdyr. Şolar ýaly helakçylyk döräpdir, dowam edipdir. Şol eserler edebiýatda galypdyr. Ýa-da saz sunuwatyny alsak, halk sazlarynyň arasynda gyrmyzy diýen bir meşhur saz bar. Aýdylşyna görä, ahyrla ýaşap geçen Allah berdi diýilen saz, onu kilbagşam diýerler. Kämillige ýetenne ony bir näsagyň ýanyna alyp barpdyrlar. Şoňa saz çalyp berýär. Bir şoň bir birligini dikler ýaly, ýüregini göwnüne dikler ýaly şert döretipdirler. Ol şona bir ýetişen gyýyz eken, şol gyýyz gözlerime bilen keselläpdir. Ol öğrenden soň beýle hoply däl, ýöne öýrençe ol gaty agyr, ul ýaşdakylara şondan soň Allah berdi bagşy ýa-da kil bagşy gyrmyzy diýen saady çalypdyr. Ol gyýyz şol saada melul bolup derläpdir, öz agyrsy özüne gyzany unutypdyr. Şeýdem şol keselden gutulypdyr, soň şol adam öz gyýygyny kelbagşa beripdir diýen gurrun bar. Ne şoňlary çeper eserler galypdyr, bir gaty täsin çeper eserler galypdyr. Beýleki bir tarapdan ol tarihi çeşmeler, ılımy çeşmeler bizim sewitimizde ýaşap geçen ören ulu adam, genial adam Abu Adi ibn Sina, oňa Gunwatarda Avicenna diýerler, ýa-da oňa Gündoruň tebiplerinin şeyhi diýerler. Ine şol insanyň eserlerini şol ýokunç keseller barada köp zatlar aýdylypdyr. Beýleki bir tarapdan tarihi çeşmeler Arap tarihçilari aýratynam. Biz Arap tarihçilari diýär, ýakyn günde gordan bolan alımlar
siyahatçılar, dünýäni geden jankeşde adamlar öz eserlerini Arap dilinde yazıptırlar, Arap dilinde galdyrypdyrlar. Şoň üçin olara umumlukda Arap tarihçiler diýilýär. Ine şol adamlaryň eserlerine de bizim kesimizde olup geçen ağır epidemiyalar baradaky ýazgylar galypdyr. Gara bizim medeniyetimize seretsen şu epidemiya diýilýän, ýokanç kesel diýilýän belanyň halkyň üstünden sowa geçmedigi açykdan açyk görünüp dur. Türkmen toprağında yaşan ilat gadimdan bäri goňşy halklar bilen ara gatnaşykda bolupdyr. Gadim ýüpek ýoly Türkmen toprağynyň üstünden geçipdir. Taryhda türkmenler siziň belleşiňiz ýaly epidemiýa häsiýetli ýokunç kesellere duçar bolupdyr. Wagtal belli döwürlerde. Indi şol kesellerden nädip başaryp çykypdyrlar? Olara garşy türkmenler nädip göreşipdirler? Gadim döwürlerdäki ýokunça garşy ulanan ferişteler häzirki döwürde de öz ähmiýetini we täsirini saklaýarmy siziň pikiriňizçe? Şimdi olardan şuun puguna şenlik bir näçe däpde surlar gelipdir. Ol bilen ýene de taryha ýüzensek, 14-nji asyrlarda bütün Ýewropanyň gurşagy alan gara ölüm diýen ören aýlygan epidemiýa bolup geçipdir. Şol epidemiýada, ýagny merzi keseline Ýewropanyň ilatynyň 3-den 1 bölegi gyrylypdyr. Umuman aýdylanyna epidemiýa bir daşardan gelýän kesel gaty köp ýagdaýda haýwanyň adamlara geçýär. Ilmyň aýtmagyna görä. Gaty köp ýagdaýda şol kesel haýwanlarda bolýar, şol haýwanyň adama geçýär. Sıçanyň üstünden siňek ýa-da çyýbyn ýa-da çirkey şolar ýaly bir adam ganyna täsir edip bilýän jandar bolsa şonuň üstünden geçýär. Türkmenler bir aýratyn jandary şagalaryna ellemegi gadagan edýärler. Meselem gurwagany elleseň ediňe siňil çykýar. Ya şolar ýaly bir haýwany elleme diýip aýdýarlar. Ikinji bir tarapdan bizde bir düzgün var, olan haýwanlaryň eti meselesi. Haýwanyň eti halal. Bir bar Tewratda aýdylan pikir şonu bäri gelipdir. İslam dini de şu Tewratda gadagan edilen zatlaryň gadaganlygyny aýdýar. Şoň üçin türkmenler şol haýwanlary, haýsy haýwanyň etini ýemeli bolsa şoňa seredipdirler, üns beripdirler. Buna meselem köp epidemiýa sıçanyň ýa-da alakanyň üstünden ýaýrýar. Bizim bilişmeli şol Mongoliýa, Hytaýa ýakyn bolan halklar şol haýwanlaryň etini ýýärler. Emma türkmenlerde şonuň etini ýemek bolanok ýeme diýip aýdýarlar. Şoň bilen birlikde käbir däpde surlar bar. Meselem täze dünýäniň çağany 40 çile diýerler, ýani 40 gün jemgyýetden aýry saklaýarlar, bir aýratyn saklaýarlar. Biriniň meselem bir çagasy bolan bolsa, ony gutlap barjaklar, häzir howlukmalyň çaga çilesinden çyksyn diýe. Ýagny çaga adaptasiýa geçmeli. Tuguruk bilen ýugurunşmeli, tuguruň kuwasy bilen, sirada bilen ýugurunşmeli. Şondan soň oňa galtaşyp, şonu görüp, şoň ýanyna baryp bolýar. Ýa-da häzirki döwürde lewat türkmenlerini gelini getirenlerini ony 2 sany ot ýakýarlar, 2 ýerde ot ýakýarlar, ýoluň urnuny şol oduň aralygyndan geçirýärler. Ýani o da bir dezinfeksiýa şekilli şert. Başlangda bir daha şöyle bir soru ýüze çykýar. Sözüňizde welýän, ýaňsy gurrun berdiňiz rowayatlerde bir rowayatda şol saz bilen hassa gyzyň saglygyna gowşanlygy. Ondan soň türkmenler siziň belleşiňiz ýaly haýwanlardan çetde durupdyr, uzak bolupdyr, elletmejek bolupdyr çağalaryna diýdiňiz. Galy bersede ýa-ni şu dezinfeksiýa işleri barada aýtdyňyz. Şeýle bir soru ýüze çykýar. Nähildir bir halk tebipçiligine esaslanýar. Köplünç. Elbette o wagtlarda lukmançylyk ösünni eldir. Ýöne şol sazdan ýa beýleki tüsseden ýa keseliň öňüni alyp biläjek şertleri döretmek bilen näme üçin şoňa ýykyn edilipdir siziň pikiriňizçe? Lukmançylyk serişdeleriniň ýokdugy ýa-da ýetmezçiligi sebäpli öňüni alypdyrlarmy? Esasen şol halk medisinasy, ýagny gelin gelenni ýüzärlik tütetmek ýa-da şu täze dünýäniň çağany gorap saklamak şolatlar. Bizde medisina beýle bir ösmändir. Ol medisina merkezlerde bolupdyr. Meselem Ibn Sinanyň döwründe Buharada gowy keselhana bar eken. Ibn Sinanyň garamagyna ýöne yerli çinownikler beýleki adamlar oňa
başgaça garapdyrlar, başgaça düşünüpdirler. Şoň üçin bir hadaly, ilm boýunça ösýän, ilyma esaslanyp adam bejerýän berkezler bolmanlygy üçin şeýle däpleri ýöretipdirler. Sebäbi ol däpleri ýöretmek üçin bir aýratyn bilermen hökmän däl. Aýdal meselem ýüzärlik tütetmek bir gelen üçin ýa-da bir öýde dümew gören bolsa, şol öýü ýüzärligiň tütsesi bilen dezinfeksiýa etmek. Oň üçin bir aýratyn tebip çağırmak gerek däl. Ol el ýeterdäki zat. El ýeterdäki hemen iň bir ýeňil zat. Şoň bilen birlikde adamy saz bilen bejermek, olam bir el ýeterli zat. Millet iň el ýeterli özüne mümkin bolan usuly ulanypdyr. Elbetde onuň ne derecede doğurduğunu ya ne derecede onun netice verecekliğine beýle bir akıl yetirip bilmendir. Mesela bizde bir gök boğumu diyen kesel var. Çağalara yokuşan kesel ol yağdaylarına gök boğumu. Çağı üskürkidi otur, hamana bir atlı adamı görsün, şol keselin dermanını soramalı, şoda näme diýse şonu etsen şol çağı gutulya diýilen düşünje var. Mesela şol aýdya küýden suwun içdin, ya tog çorbasyny içdin, ya da oňa ýüzärliň tüsesini berin, ya da şolar ýaly bir zat agdyna gelen bir zat aýdya, şol esasda da şol gök boğma keseli aýrylýa diýilen düşünje var. Men garaýşyma görä, tebipler ýeterlik däl. Ondan bar bolan tebiplerin bir näçesi ýeterlik bilimli däl. Ýene biz taryha ýüzlensek, Ibn Sina'nın işleri Günwatarda, İtalya'da, Germaniýada, şular ýaly döwletlerde 50 gedek çap edilipdir. 50 gedek gaýtalanyp çap edilipdir. Universitetlerde okulypdyr. Emma bizim haýsy tebibimiz Ibn Sina'ny okapdyr. Negerem gaty ad ýa-da ýok bolsa gerek. Ine şoň üçin şeýle sada, şeýle bir ýöneköý usullary ýüzlenmeli bolupdyrlar. Geçmişte Türkmen halkynyň ýöneköý usullary, tebipçilik usullaryny, halk tebipçiligine ýüzlenmeginiň sebäbi siziň hem belişiňiz ýaly onu medisina mümkinçilikleriniň çäkli bolmagy. Ýöne häzirki döwürde şeýle epidemiýalara garşy halk tebipçiliginiň maslahat berilmegi, onuň wagt edilmegi bu nämäniň alamaty? Medisina häzirki döwürde dünýäniň ähli ýurtly köp ýurtlaryny ösen bolsa gerek. Bir de şol medisinanyň ýetmezçiliginden bagly. Nirede medisina goguşak bolsa, şol ýerde ýeňilleştirmek gurrunlaryna gidýärler. Nirede medisina barlyklary güýçli hem ösen bolsa, onu gönüden gönü şukulenen adamlaryna test geçirýärler, barlyk geçirýärler, şol barlyklary da 100 ura anyklaýarlar. Ýewropanyň taryhyny orta asyrlarda gara ölüme adlandyrylan ýokunç kesel ýaýrapdyr. Onun milyonlarça adam helak bolupdyr. Galyp berse edil 100 ýyl mundan ozal ispan düme adlandyrylan ýokunç kesel tutuş dünýä ýaýrap ol hem milyonlarça jan alypdyr. Türkmenleriň arasyndaky ýokunç kesellere, geçmişdäki ýokunç kesellere dolansak, elbetde olar şol döwürleriň şertlerine görä atalar sözlerine nakyllary girendir. Türkmenleriň arasynda geçmişde giňären ýokunç keseller türkmen nakyllaryny atalar sözlerine nähili beýan edilýär Hudaý berdi? Ol hakykatdan hem şeýle bir ýerde bir bellemeli zat var. Türkmen halky da şol belaveterlerden beýle bir çetde durmandyr. Ýöne bizde ýazyly edebiýat bolman soň, taryh galman soň şol wakalar halk döreçiligini ertekilerde hemen klassik edebiýatda iz galdyrypdyr. Şuňda bir esasy bellemeli zat bizim çağlykdan eşden zadymyz, olam Muhammed Peygamberiň bir hadisi, bir ýerde ýokunç kesel bar bolsa, sen şol ýerden çykyp gitme diýe. İkinciden, bir ýerde ýokunç kesel bar diýip eşitsen bir mahallede, sen ol ýere barma diýe. Ýagny karantin düzgünlerini bir maslahat berýär. Ne şoň bilen birlikde elini ýuwmak, arasaçylyk, ýejek işlerine gowy seretmek barada köp nakyllar bar. Meselem görk ağızdan diýilýär. Ne şolar ýaly maglumatlar halk görüçlüğünde de bar. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenleriniň bu sany tamam boldy. Hoş wagtyňyz.